Salam Sapar aga sag orunda oturanmysyň? Hawa şükür daýy. Mikrofonlar işleýärmi? Şikaýat edýärler mikrofondan Halmyrat. Bilemok menä sizi gaty gowy eşidip otyryn Sapar aga. Men gowy eşdilýänmi? Diýip o arz edenler bar. Bu zatlara sen seredeňok Halmyrat sen işiň işiň gowy et. Bolar aga. Indi ikimiz operatoram bolduk soňra. Maňa şikaýat edýärler. Bolýar. Bor aga. Onda näme, Sapar, Sapar aga. Indi ýurtda bolup geçýän ýagdaýlara gün-günden diýseg-ä ýalňyşarys indi. Sagat saýyn kynlaşyp dur. Şu gün 200-den gowrak Maňa habar geldi, jaň edip duranlar bar, habar ugradyp duranlar bar, ýazyp ýörenler bar, aý garaz ýetişip bilemok bulaň hemmesine jogap bermäge. Ýöne adamlaň şol aýdyşyna görä, ýazyşyna görä şu mart Türkmenistanda esasanam şo üç welaýatda Daşoguzda, ýaňky Lebapda, Maryda etraplaryň arasyndaky gatnaşyk kesilipdir. Meselem, indi Marydan Guşga otla münüp gitmek bolanok, hawa, biletler satylgy, adamlar Maryň wokzalynda. Mündüren zatlar otly gidenok. Indi Kerkiden beýleki ýaňky etraplara gitjek bolsa, ine toý bar, zat bar, indi baýramçylyk. Ondan şo ýol bekläp oturan polisler 50 manat berseň bir gapdalyna adam başyna geçirýärler. Yzyna-da ýenem 50 manat berip girmeli-dä öýüňe, obaňa gaýdaňda. Ine, beýleki adamlara ýol ýok. Düýn şol aýdyp berdim, Daşoguzyň ähli welaýatynda şular ýa etrabynda ýollar ýapyldy. Adamlaň aýtmagyna görä, heniz tassyklanyna şol hökümet karar edenmişin şol baýramçylyk günlerinden soňra birinji günden başlap Türkmenistanda umumy karantin giriziljek. Bilem indi adamlaň gürrüňi bolup durda eger hökümet tassyklamansoň. Ine şular ýaly şu gelip duran habarlar gaty kän koronawirus barada. Siz aýdaýsaňyz indi şu meseleler boýunça öz pikirleriňizi. Çala gelýä, bilmedim diňleýjiler eşidip bilýärmi bilenokmy, sen bir sesiňe seret. Men zordan eşidýän-dä. Şeýlemi? Men-ä gaty gürläp otyryn. Hawa, bilmedim, bu gün ýag içmänsiň ýa ýumurtga içmänsiň, sesiň çala gelýär, Halmyrat. Hawa. Ýok, men ony hiç içemok. Bolýar. Men Sen gürläber bu bolmaz. Maňa şikaýat eden soňlar mikrofony täzeledim. Bu gün nä nägilek bolýan. Halmyrat men çalarak eşitdim, düşündim neme diýýäniňe. Bärde bir zat bar-da. Men soň gürrüň arasynda bir ýaňky dünýäde bolup geçýän şu nemäni koronawirus barada tablisalary zatlary realny nemede görkezmäge çalşaýyn başarsam. Bärde bir zat bar, menem eşitdim şu raýonlara çenli ýapylýan ýerler bar Daşoguz tarapda zat diýip bolýn, ýöne halk buny bilenok o nämedigini. Şoň üçin biz diňlejimiz dört-bäş müňem bolsa Telewizora Türkmenistanyň telewizora çykma ýagdaýymyz ýokda. Onda-da bilgilendireli adamlar bir uruş ýa şoňa meňzeş bir zat barmykan diýip owsara düşýär-de. Koronawirus diýilýän zat Halmyrat ýaňky bilinmeýän duşmandyr. Iň howply duşmanam bilinmeýän duşmandyr. Ine Biz diktaturaň nämedigini bilmän 25-30 ýyllap bolup ýörşümizi görýäris. Şoň üçin birinjiden bulaň ýaňky oblaslaryň arasynda, welaýatlaryň arasynda gatnaşygy kesýäni men oň ýalňyş diýip biljek däl, dogry bolmagy mümkin bol, ýöne bu zatlary telewizordan her sagatda berip durmalydyr. Ýagdaý, umumy ýagdaýy düşündirmelidir. Halklary, halky bir birleşmäge, düşünmäge çagyrmalydyr. Buny gizli. Ýa başga tüýsli etseň, oň effekti gaty otricatelnyý bolar. Şuny türkmen ýolbaşçylary düşünmesi gerek. Şol düşünmesi üçin men häzir dünýäde bolup geçýän zatlary görkezeýin. Dünýäde näçe döwlet bar bolsa, Türkmenistandan başga hemmejesinde bar. Ine, şony görkezeýin. Görkezip bilsem, bu tehnika diýlen zadam indi 70 ýaşdan soň aňsat däl-de. Ýöne adamlar gorkmaň uruş ýokdur. Ýöne uruşdanam howply bilinmeýän duşman bardyr. Oň ady koronawirusdyr. Buň soňunyň nähili gutarjagynam bilýän adam ýokdur. Sebäbi duşman tanalman ýeňlip bolunýan däldir. Şoň üçin bu uly duşmandyr. Siziň ol ýaňky gowy görmeýänem bolsaňyz diktaturaňyzdanam gaty howpludyr. Şoň üçin adamlar öýlerine ýygnanmasy gerek. Her kim ýaňky daşaryk çykmasyny, eýläk-beýläk geçmesini çäklendirmelidir mümkin boldugyça. Döwletem bu zatlaň nemesini halka düşündirip, düşündirip etdirmeli. Halka ýaňky düşündireňde biziň halkymyz bir nadan däl, neme däl, köp zada düşüner. Bul işde hiç hili halatnos diýlen zat göberilmeli däldir. Ine men Italiýany mysal getirip bereýin-dä. Italiýada bäş müňden gowy kän adam ölüpdir-dä. Men irden seredenimde dört müňdi-dä. Şu wagt eýýäm mana agşam nämä çenli 5000. Ondan Hytaýlaryň spesialistlerini çagyrypdyrlar-da. Öleniň sany 5000. Ýaňky jesetleri ýakmaga, kremasiýa etmäge Italiýaň mümkinçiligem ýok. Ine, gurzawoý maşynlar, woýenni gurzawoý maşynlaryň üsti jesetden doly. O welaýatdan beýleki welaýata geçirip ýakýarlar. O-da ýalňyş nemeler. Ine, ýagdaý şoňa barýandyr. Ondan Hytaýyň spesialistlerini çagyrypdyrlar. Italiýa. Ondan olar barlap neme edip, ondan konsultasiýa neme edip, soň çykyş etdi. Men çykyşyny diňledim. Ýene şu italýanlaryňky ýalak, şol gören çäreleri ýalak dowam etse, on günden ölen sanyňyz milliondan geçer diýip. Özem paýyş söz bilenem sögüpdir. Dünýäň öňünde. Bu oýun kesel däldir. Bu gaty, gaty entäk bilinmeýän duşmandyr. Duşmanyň bilensoň, özüňem tanansoň, duşman hiç zatdyr. Ýeňer geçersiň. Kim bolanda, näme bolanda-da. Ýöne tanalmaýan duşman iň howply duşmandyr. Näme şu koronawirus şodur. Biziň ýaňky ol ýigidimiz Babaraply ýigidimiz telewizorda öz pozuny görkezmeli dällänin ýaňky halka şu zatlary düşündirip biljek adamyň eline mikrofon berip telewizorda şol adam halka düşündirmelidir bu zatlary. Näme bolup geçýänini günde aýdyp durmalydyr. Şony şeýdeňde halk hem bilgili bor. Bilgili adam nemesini, howpsuzlygyny has gowy düşünip eder. Bu oýun ediljek zat däldir. Ýöne türkmen hökümeti şu wagt gaty uly halatnyst goýberýär. Birinjiden adatdan daşary ýagdaýy yglan etmelidir. Hökmany şertde. Ýöne bu ýigidimiz biziň bular ýalak prosesleri uprawlýat ýa dolandyryp biljek ýigit däldir. Ony görnüp durandyr. Bu halky gyrar. Sebäbi bu ýok diýeniň bilen koronawirus gapdalyndan geçip gidýän zat däldir. Şuny özleri gaty gowy düşünmeleri gerekdir. Şoň üçin, buň üçin ýörite bir ştab döretmeli. O ştabyň orunbasary ministr oborona bolmalydyr. Oň başyna ýurdy bilýän akylly-huşly adam oturtmalydyr. Gerek bolsa men şol adamlaň adyny birki sanagyny sanap bererin. Ol prezident nemesinde otursyn, ýa kürsüsinde ýa başga ýerde päsgel berýän bolsa prezident eline kepje dakyp ýöne gyra süýşüräýmelidir. Sen halkyňy gyrjakmy ýa bir prezidentden geçjekmi? Ikisini saýlaýmalydyr bärde. Bu zatlar hiç oýun edilýän zat däldir. Gerek bolsa köçäň orta arasyna çykyp atjaksyňam bir adamy. Prezident bolsa-da. Sebäbi adatdan daşary ýagdaýda halatnyz diňe atuwdyr. Onuň birinji ýolbaşçy şu halatnysy göberýän bolsa, oň tapawudy ýokdur. Biz bir prezidentiň göwnüne ýarajak bolup ýa ondan gorkup neme edip halkymyzy gyryp bilmez-ä. Ine, mesele şolar ýalak serýoznydyr. Halmyrat. Muny biziň nemelerimiz düşünenoklar-da. Ol ýaňky bilinmeýän bolsa, o geçip gider öýdýärler. Şu wagt serhetler, granitler ýapylyp ýören bolsa, diýmek, o hadysa bar. Ölen ýitenem bolmaly hökman. O hadysa biri bar bolsa, eýýäm on müňi bar diýip hasap etmelidir. O-da şeýledir. Sebäbi o töweregindäki adamlaram eýläk-beýläk geçýändir, bir ýerik girendir, bir ýerik çykandyr. Ine, demeler Ýužnyý Koreýada bir formula hasap-hesapdan çykarylanda 31-nji adam diýip. Sen şu kesellän 30 adamysyny taparsyň, ýöne 31-njini tapmasaň, şo dört-bäş günde 200 müň adamyny keselledip bilýän. Ine bu wirusyň ýaňky näme tizligini göz öňüne getirip görüň-de. Sen ýaňky 31 adamdan 30-yny tapyp, 31-njini tapmasaň, ondan ýaňky Ýužny Koreýada analiz test edýän nemeler dünýede iň nemesi. Näçe 100 müň edip bilýärler-de bir günde. Ýöne başga dünýäň başga ýerlerinde muny edip bilenoklar, sebäbi neme ýetenok-da, laboratorny enjamlar ýetenok. Şwesiýada ýetenok-da. Türkmenistanda düýbünden ýetmeli däl, ony Türkmenistanyň öz ýagdaýy aýdyp otyr-da. Onuň ikinji edilmeli mesele Hytaýdan buny ýaşap, tejribe eden adamlar bardyr, Hytaý bilen hem aragatnaşyklary bar. Şo taýdan ekspertleri çagyryp, şolar bilen ondan bu işiň öňüni almalydyr. Başgaça bu işiň öňüni türkmeniň kapasite nemesi bilen, ylmy bazasy bilen bu ýeňiler ýalak däldir, Halmyrat. Bu ýagdaýy gaty, gaty, gaty buňa neme etmelidir. Biziň şu wagt hökümetimiz etýäni 100% halatnys diýlen nämä girýändir. Şonuň üçin bulaň hemmesi jenaýatkärdir. Ine şu protestde şular ýalak özlerini alyp barany üçin. Iň bärkisi şu halk bilen günde gürleşip dünýäde bolup geçýän zady respublikanyň içinde bolup geçýän zady günde aýdyp durmalydyr, niresini karantin edýäs, näme üçin edýäs, o diýip, şolar ýalak neme, onnoňam buň başga-da bir topar nemesi bardyr, adamlar ýaşar ýalagam etmeli-de. O zadyna mine woýenliler neme girmelidir. Doktorlaryň hemmesi, ýaňky medinstitutyň Ýokarky kurslary hemmejesi mobilizowat edilmelidir. Bu zatlar oýunjak zat däldir. Bu döwlet döwlet diýýäs, hökümediňiz, türkmen hökümeti bu zatlara düşünmeýäni görnüp dur-da. Ýa bu meselede şu Halmyrat neme men ýöne häzir size nemäni görkezjek bolaýyn. Görünýärmi, görünmeýänini aýdyp berersiň Halmyrat. Tablisa görünýärmi Halmyrat? Hawa, bir tablisa görünýär Sapar aga. Ine, görünse näme? Hytaý eýýäm ýeňipdir, demesi 80 müň kesellän, 3248 ölen. Soňky demede şu gün öleni 3. Ol artanam 39 eýýäm peselip başlapdyr-da. Ine Italiýaňky 5986, men bir sagat mundan öň seredende 4900-di-de ölen sany. 47021 adam keselli demeden tespit edileni. Öleni 5986. Ine bir sagadyň içinde 1000 adam. Dogry. 20 müň, ölen sany 2335. Germaniýada 19 müň, ölen sany 4528. Eýranda 19644, ölen sany 1237. Amerikada 18121, ölen sany 4383. Fransiýada 12612 sany waka bar, 1817-em ölen. Nä, şu günki öleniň sany 70, 78. Nä, seredip görseň, nä men aşak süýşüreýin, Türkmenistandan başga hemme döwlet bar-da. Türkiýede Dur, Şwesiýany göreýli ýaşul, tutma. Ha? Görýäň däl Halmyrat? 670 hä keselle. Hawa, Türkiýede 670, ölenleň sany 311. Hawa. Ýo, ölenleň sany 4. Men biraz ýalňyş demedipdirin. Şu günki demedilen nemäň nemesi 311. Çykan waka. Ölen sany 4. Aha, dogry. Ne Pakistan, Luksemburg, o ýok ýurt, döwlet ýok. Ne Türkmenistandan başga dünýäň hemme ýerinde bar. Kuweýtde-de bar, Kolumbiýada-da bar, Arap Emirliginde-de bar, Panamada-da bar. Latwiýada-da bar. Ha Şwesiýany goý. Sapar aga, Şwesiýany goý onda. Ýokarykdan. Halmyrat. Şwesiýada-da 1000 näçe bolmaly? Eýýäm 2000-e golaýlap gelýär-de. Häli seredemde. Ana Norwegiýada bir Ana bar, dur, dur, dur. 6. Şwesiýada 1639. Öleniň sany eýýäm 16. Şu gün öleniň sany 6. Ýa 5 mi men gözüm görenok daşdan Halmyrat. 5 5 şu günki 5. Ýow. Ene Malaziýa we Portugaliýa, Ýaponiýa, Kanada, Awstraliýa, Çehiýa. Ine dünýede ýagdaý şeýle gidýär. Ine dünýe şuny gününe sagatlaýyn berip dur. Men bir sagat mundan öň seredemde bir sifrdi, eýýäm başga sifrde. Dogry. Owa, ýaňky bu zatlary türkmen hökümeti gaty-gaty serýoznyý deme almalydyr. Ol adamlary şu wagt bilgisiz ýapyp, gorkuzyp, demedip ýörseň, adamlar howsala düşer. Bize biri jaň edip, näme uruş başladymy, biz bilemzok, näme bolýar, daşyndan eşidäýmesek diýip jaň edýänler bar-da. Uruş ýok, ýöne uruşdanam beter şular ýaly hassalyk bar. Onuň ikinji mesele maska, daşaryk hökman maskaly çykmaly. Daşardan gelensoň egin-eşigiňi bir daşarda ýa koridorda çykaryp asyp goýup üç-dört sagat demeder ýalak, ýelejirär ýalak etmeli. Eliňi hökman her daşaryk çykyp geleňde eliňi ýuwmaly. Ýüzüňi ýuwmaly sabynly neme bilen, ondan şu spirtli nemeler bilen hem elmydama gapylaň tutawajyny, beýleki ýaňky ellenýän nemeleri, telefonyňy süpürip durmalydyr. Ýa şular ýalak çäresini şeýdip alynmasa, bu ýaňky adamlary gorkuzyp ýa aýtmanyň bilen bu azaljak neme zat däldir. Şoň üçin hem adamlar öýlerine ýygnanmalydyr. O ýaňky daşaryk çykma nemäni mümkin boldugyça hasam ýaşuly adamlar öýde bolmalydyr. Şuny ne gaty gaty neme dykgata almalydyr. Uruşdan erbetdir, siziň diktatoryňyzdan hem erbetdir bu. Şuny ýeňseňiz siz diktatoram ýeňersiňiz. Hä, ol adam ýaňky ýigit bu zatlara düşünmeýän bolsa, bunda halatlyk göberýän bolsa, ýaňky goranmak ministri bardyr. Gelip eline kelepçe ildirip gyra süýşürmelidir, özi oturyp şuny kama neme etmelidir, guramaçylygyny etmelidir. Şuň guramaçylygy şolaň hemmejesiniň boýnundadyr. Ol eli gök bloknotly ýazyp pozanyň bilen bu zatlar neme edilýän däldir. Ine bu neme koronawirus barada neme şonalak Halmyrat. Bu oýun eder ýalak zat däldir. Men öňem aýdyp gelýän ýöne bular ýalak neme aýtmaýyn diýip neme edýän-de. Indi öz nemämize geçäýeli formatymyza ne şeýleräk. Ne ýagdaý dünýä ýagdaýy şonalak. Men takyp edýän-de, sem edýän, pastaýan-da seret ýygy-ýygydan seredýän-de ýagdaýlaryna. Onnoňam bir topar nemeler kommentariýa berýär, nirde nähili kemçilikler bar, nirde nähili nemeler ýa opytlar bar. Onnoňam interneti açmalydyr, adamlar dünýeden buň garşysynda nähili, haýsy döwletde nähili göreşýänlerini, neme edýänlerini minutlaýyn aýdyp durandyrlar. Ine, Türkiýede üç-dört sany neme YouTube'da nemeler bardyr. Dünýede nähilek bolýan, nirde gowy edilýär, nirde ýalňyş edilýär, nirde nähilek ýagdaý şony halka düşündirýär. Buny etmelidir hökman. Buny sen ýaňky internet, telewizor Ol ýeke özüň çykyş edip neme edip ol seň beýikligiňi zadyňy bu adamlar ölensoň seň beýikligiňem gerek däl pesligiňem gerek däldir. Onda o zatlary goýmalydyr. Ne ýagdaý şeýleräk Halmyrat men bilmedim düşündirip bildimmi bilmedimmi ýöne şuny halka ýetmesi gerek. Elbetde biz bu auditoriýamyz mümkinçiligimiz ähli Türkmenistana nem etmeli bolsa, bizem ýerli-ýerden kömek berip bilerdik. Başga-da bu zatlary yzarlap ýören adamlar kändir, olaram nem etseler goşant bor bu zatlaryň hemmesi, kömekdir. Buny diňe el birligi bilen, göwün birligi bilen, agzybirlik bilen ýeňilip geçilmeli zatdyr. Bilinmeýän duşmanyň garşysyna diňe şeýdip göreşip bolar. Ol başga eýleki meseleler bardyr, ol biraz 5 gün, 10 gün gyra süýşürilýändir. Ýöne edilmeli zat şudur. Onnoňam ýaňky prezident hemme zadyň nemesi däldir, çözümi däldir. Ýaňky esgerleň içinde-de ýaňky Baş komanduşysymy, ýene beýlesimi, bu zatlara düşünýäni bardyr. Ýöne ýaraňy görkezip öňe çykaýmalydyr. Sebäbi halka halat edýäň sen. Halatly adamlary gyra süýşürmelidir. Prezident bolsun, başgasy bolsun, prokuror bolsun, o zatlaryň nemesi ýokdur. Bular ýalak ýagdaýda Bolmasa prezidentiň bilen bile ölüp gidersiň. Bu adam tanýan. Kesel däl-de. Ha, öň taýynlyk görmän üçin, şu zatlary akyl ýetirmän üçin, ine, siziň prezidentiňiziň gaty uly jezasy bardyr. Ine, oňa ýemesini halk bersin özi, ýa bir topar döwletde biz jogapkär wezipede işleýäs diýip ýören adamlar bardyr. Ol hiç neme däldir. Bir ýöne el nemeli kapitan hem gelip şuny neme edip biler ine, men Türkmenistan diýip. Ine bu edilmeli işdir şu. Buny halkdan bilgi neme bermän bu meseläň öňüne geçip bolmaz. Onnoňam derhal şu Hytaýdan bu zatlary bilýän spesialistler çagyrylmalydyr. Olaram şu wagt ine Litwa gelipdirler-de. Ol halkynyň aladasyny edýän adamlaryň pikir edişem başgaça bolýar. Gelip ine nädip maska ýasamaly, o karantini nädip gurmaly, beýlekini nädip gurmaly. Hemme zady ýaňky ýaşanlar, eýýäm tejribe eden adamlar bilýär-de. Bizem ine şolaň nemelerini diňläp, yzarlap maslahat berýäs-de. Bizem bolmasa bu zatlary gören adam däl, bilýän adam däl. Halmyrat ine meň pikirim şeýleräk, bilmedim sende nähilek pikir bar bolsa. Söz senden Halmyrat. Meni eşdeňok öýden Halmyrat. Halmyrat. Meni eşdeňok öýden. Meni eşdeňokmy? Alo. Eşdýän, sen meni eşdýäňmi? Ýok, çal eşdýän. Çal eşdýän, sen ýüzüňi başga ýerik sögýäň. Bolýan, ýöne seni ýemedemok. Men sözümi gutardym şu şu mesele boýunça sen saňa söz berýän. Başla. Ha. Ya internetlerem Men onda aýdyp bereýin. Internetlerem gowy işlänok. Eşdilenok da Halmyrat ýaňky internet saklaýar. Buny adamlar gaty görmäň, geň görmäň, sebäbi hemme kişi öýde otyr, hemme kişem şu prosesleri takyp edýär. Şonuň üçin ine biziň internetimiz 1000 gigabayt.